Hormatly Atawatan TV kanalynyň tomaşaçylary, ine araňyzda Amerikada bilim almak isleýärleriniz barmy, köp ýerleriniz bilýän, başardygymdan men umum jogap berjek bolýan. Ýöne şu size başgarak bir wariantny aýtyp bilerin. Eğerde Amerikada bilim almak üçin finans mümkinçilikleriniz häzirki ýerde ýetmeýän bolsa, stipendiýa tapylmaýan bolsaňyz, onu mysal üçin bakalavry Türkiýede, ýani Türkiýanyň gowul institutlarynyň birinde okap, sonra mastery, magisterlyk üçin Amerikada da bilim alyp bilersiňiz. Ine şonuň üçin hem Türkiýede mysal üçin Türkmenistanyň diplomy edilýän, ýani universitetler bar, dünýädäki iň gowul universitetler. Şonuň içinde ilkinji buňa ýerýän universitetler taýlanmak maksat etdiler. Şolaryň arasynda mysal üçin Bahçeşehir we Özyeğin bar, ine şolarda okap bilersiňiz. Ine arasynda reklam diýerin, eger şol universitetde okumak isleýän bolsaňyz, onda mysal üçin Türkmenistanyň, ýani Türkmenistanyň şol universitetiň wekili Atawatan danışmanlyk kampaniýasyna da ýüzüp bilersiňiz. Onuň näme Amerikada okumagyň üçin şu mümkinçiligim gysaçykda bellep geçdiğim bolsun. Ne mysal üçin ýa-ni kaçmaýarak bakalavra Türkiýede okuýaňyz, sonra magisterlik okuýaňyz Amerikada. Elbetde mysal üçin günden-güni bakalavra Amerikada okap bilseňiz, onda elbetde gowdat. Ýöne ýa-ni eger stipendiýa tapylmasaňyz, eger finans mümkinçilikleriniz oňa ýetmeýän bolsa, elbetde onda kyn. Hani işlep Amerikada işlep okanyp onu kämir ona bilip alamaň sebäbi işleme üçin şäkleri bar. Studentde diýen kampüsüň içinde 20 saat işleme sop edilýär. Şonuň üçin mysal üçin nimedenizde şu wariantda özüňiz bilýänsiňiz hem bolýar, menden bir bellek geçdiğim bolsun. Eger Türkiýede Bahçeşehirde öz ýerinde bilim almak isleýän bolsaňyz, onu Atawatan danışmanlyk kampaniýasyna ýüzüp bilersiňiz. Şu videoyu men Amerikadan ýazyp etýän bolsam da, esas hem Amerika bilen baglanşykly hem de Türkiýe bilen baglanşyklyny bellek geçeýin. Häzirçe hoş, sag bolun.